Magni gaz karbonati. Alım bolan özüň bolma. Assalamu alaykum Alim ağa. Sulfatynyň Alim ağa. Armağan da. Aleyküm esselam. Sağlık mıyım? Olmuyordu. Ay almağa da. Evet. Mümkün bolsa size bir soragym bar. Alimden öwrenmek aýp däl ya. O bilýän zatymyz Aýdar. Bilmeýän zatymyzam o kitapdan agdarar, düňderer, o jogap tyl goýbersinim. İlkinji şemi kim oýlap tapdyka? İlkinji şem orta asyrlarda Misir ýylyna oýlap tapylýar. Soňlar o dünýäýe aýrap başlaýar, o 1290-njy ýylda bolsa o şemleň 72 boluşy Fransiýada ýaýrapdyr diýip maglumatlar bar inem o. Şu ilkinji lampany kim oýlap tapdyka? İlkinji lampany. Aleytini öýgünde çara ýok, ýöne ýagtylyk barada sora berýän ho. Ýok, barlaýagym ýöne ýagtylyk desirek näme? Jaýym dolukan. Ana aýdaýyn. İlkinji lampa 1895-nji ýylda oýlap tapylýar. Şu wagtda senem ulanyp gedilýär. Başgarak soraw ýok, meni bir maskala, o durmuz maskala meseleleri, çözülmeýän meseleler soraw, başga soraw ýokmy? Kyn sorama bar Alim ağa. Aha. Jaýym da bak Hudaýa şükür. Ay, tüweleme. Öýlenäýsem diýen bir alim sor berseňiz. Alemini başga görüň o. Öýlenip o durmuşa o ýol ýörejek bolsaň, ýoluňa seren. Aýal aljak bolsaň, biline seren. Ataljak bolsaň, biline seretdir, biline. Ýagtylyk besdiňmi? O lustra aljak bolsaň, kiline seren. Sen gün şu wagt kili lustra ýörenim. Owa, gönü eglenme ýöre. Bolýa, borni. Bolýa, alim bolan özüň bolma. Dokunar almadıkları küner hili Gördüm keyfim götürür öylere beleg verer hili Bu kendir görünüşlere bak LED lampa spotları otolara dak Souvenirler beleg verer degi tayı yok Lustralan görünüşken altına taylap Oğa dönür dekoratif çıra Divar çin stol çin tapılar bara Eltip verme kurnamak kızmatı bara Can edelli 55-20 kilometre